Meclisin barşynda özara erkitlige dayanýan iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň soňky ýyllarda hil taýdan täze ösüşi we mazmuny eýe bolanyny notaly. Ýokary we hökümet derejelerindäki özara saparlar hem-de duşluklar ýygydyly häsiýete eýe boldy. Munyň özi netijeli hyzmatdaşlygy ähli ugurlar boýunça ýygydyly ösdürmäge ýardam edýär. Hormatly prezidentimiň geçen ýylyň may hemde sentyabr aýlaryna Täjikistan Respublikasynyň Amaraşynyň döwlet we iş taparlary, şeýle-de şu ýylyň apreline Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň resmi sapary däp bolan dostlukly Türkmen täze hyzmatdaşlygynyň taryhyna möhüm waka boldy. Gepleşikleriň jemleri boýunça gazanylan alalaşyklar we gol çekilen resminamalar dörli ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge itergi berdi. Bilelikdäki toporun gün tertibine sewda ykdysady ulgamdaky hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri girdildi. Şunun bilen baglykda özara behwetli hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak, sewda dolanşygynyň meşgullerini artdyrmak, maýa goýum işini işeňleşdirmek, täze bilelikdäki tassamalary durmuşa ýaşarmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Energetika pudogy, ula we logistika owy goýuluk senaga toplamy iki tarapdan hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlarynyň hataryndadyr. İşäwür dödümleriň ugry boýunça netijeli gatnaşyklary giňertmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Bilelikdäki ugurdaş şäherleriň ýygydyly geçilmegi munyň üçin şertler döredýär. Şunun bilen baglykda mejlis atnaşylar uzak möhletlerini esasda ykdysady hyzmatdaşlygy ilerletmeň, täze görnüşlerini işläp taýýarlamaň möhüm de bardy aýtdylar. Häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda almy tehnik ulgamda öňde barjy tehnologiýalary we innovasiýalary ornaşdyrmak, bu urda hyzmatdaşlygy pogtalandyrmak aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Amsal perwer gatnaşyklary şol sany alim bilim ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn ünsürli. Täjikistan Respublikasynyň Hatlon welaýatynyň Dustuý etrafynda magtymlady nähä umumy bilim berýän orta mekdebiň gurulyp bolmagy bermegi, taryhy taýdan özara baglanşýan iki halkyň doganyk, hoşnetli goňşuluk ýöregelerini esaslanýan döwletlara gatnaşyklarynyň aýdyň misalydyr. Mälim ol şäher durmuş maksatly bu möhüm desganyň düýün tutmak dawarasy 2023-nji ýylyň 10-njy maýynda hormatly prezidentimiň dostlukly ýurda döwlet saparynyň şäherlerine geçirilipdi. On açılış dawarasyna bolsa iki ýurdun döwlet baş tutanlary sanyny ulgam arkaly gatnaşdylar. Bu bilim edarasynyň binalar toplamynyň gurulşygy Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň dekabryna gol çeken kararyna laýyklykda türkmen gurulşykçylary tarapyndan ýerine ýetirildi. 540 ornuq täze ajaýyp mektep şu ýylyň 1-nji sentýabryny okuwçylar üçin öz gapylaryny giňden açdy. Belen şäherli Türkmenistan bilen Täjikistan medeniýet ulgamyna da netijeli hyzmatdaşlygy diýerler. Medeniýet günleriniň we beýleki dörejilik çäreleriniň geçilmegi munyň aýdyn güwäsidir. Şu ýyl dostlukly döwletiň wekilleri türkmen nusgawy edebiýatynyň düýbüni tutujy. Günnegoryň beýik akyllar şahyry Magtymly Pragynyň dogulanynyň 300 ýyllyk münasibetli ýurdumyza geçirilen şany çäreler gatnaşdylar. Prezident Emomali Rahmon şany sene başlanyp 11-nji oktýabrda geçirilen döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara arawalanşygy, parahaçylaryň ösüşiň binýada atly halkara forum atnaşmak üçin paýtagtymyza sapar bilen geldi. Şunun bilen baglykda Magtymly Pragynyň ömrüne we derejelerine başlanyp Täjikistana da mazmunly çäreleriň geçirilendigi belläliklidir. Şeýle-de saglygy goraş, sport ulgamlaryna iki tarapdan hyzmatdaşlygy giňertmek üçin oňy mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Ýurtlaryň özara behwetli hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edinýän gazanylan alalaşyklar iş ýerine durmuşa ýetirmäge ygyrarlyklaryny tasdiklap mejlis gatnaşyjylar strategik häsiýete eýe bolan türkmen täze gatnaşyklarynyň täze anyk we many mazmuny eýe bolup geljekde de üstünlükli ösdüriljekdigini anam bildirdiler. Mejlisin jenleri boýunça bilelikdäki tesirnama gol çekildi. Soňra sewda ykdysady we ilmi tehnika hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen täze hökümetara toparynyň 13-nji mejlisine gatnaşan Täjikistan Respublikasynyň wekilletiniň agdalarynyň ugurdaş düzümleriň ýol başlary bilen duşlar boldy. Olaryň dowamynda iki tarapdan hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we gatnaşyklary ösdürmen geljeki ugurlary ara maslahatlaşyldy. Belen şäherli häzirki döwürde ýokary derejede geçirilen getmeşiklaryň we duşlaryň jemleri boýunça kabul edilýän çözgütler iki tarapdan hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ähli ugurlar boýunça ösdürilmegine giň ýol açýar. Netijeli gatnaşyklaryň işçiňleşdirmegine türkmen täze hökümetara toparyna möhüm ornuň degişildigini notaly. Ziyozodo Süleyman Rizoyi wekiletiň ýol başdy. Täjikistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşnetli gatnaşyklaryň üstünlükleri beslenmegi iki ýurdun ähli ugurlardaky ösüşine oňyn ýardym edýär.
Hyzmatdaşlygyň belent derejelere ýetirilme uğruna amal aşyrylýan häzirki işler taraplar üçin ören peýdalydyr. Möhüm hasaplanýan we geljegi nazarlayan puwdoklarda gatnaşyklар geňeltmegiň taraplara uly bähiyet getirjekdigini biziň işeň häsiýete beslenen maslahatymyz aýdyň tasdikleýär. Anyk ugurlar boýunça işlerimizi tizleşdirmegiň zerurdygyny döwür talap edýär. Şonuň üçin hem hyzmatdaşlygyň gerimini geňeltmek wajyp bolup durýar. Bu ugurdaky işlerimiziň ýokary netijelere beslenjekdigini ynamly aýdasym gelýär. Bähiyetli gatnaşyklaryň gerimini giňeltmäge itergi berjek çärelerin geçirilýänligi üçin Türkmenistanyň hormaty prezidentine, Türkmen halkynyň milli liderine hoşallyk bildirýärin. Sag bolun.